Arkadaşly gahryman serdaganymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçiliň binýadyny berkitmek hemde ony ýumundan meýlekde ösdürmek barada edýän taýsy tagalary Akyl welaýatyna bu işin has netijeli ýoly goýulmagyna uly ýardym edýär. Eger kwatda welaýatda telekeçilik işlerini alyp barýan kärhanalaryň hemde olarda zähme çeken adamlaryň sany barkatýar. Begi ýüpek gojalyk jemgyýeti 2020-nji ýylda ýürüte ýüplük önümçiligini öndürmäge başlady. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasyna Germaniýanyň döwrabap enjamlary ornaşdyryldy. Bu ýerde polipropilen ýüplükleriň aýda 100 tonasy, ýylda 1200 tonasy öndürilýär. Ýüplükler esasan haly önümçiligine giňden unanylýar. Bu ýerde polipropilen ýüplügi ýerli çiğ malynyň işlenip taýýarlanýar. Önümçilik üçin gerekli bolan çiğ mal kenar ýakasyna näki şekeriň nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan alınýar. Kärhanada öňürilýän ýüplükler ekologiýa taýdan araslygy, ýokary hilligi, renkleriň durnukullygyny tapatlanyp, alyjylar tarapyndan ösen istege eýe bolýar. Bu önümler diňe bir içerki bazarda ýerlenilmän, eýsem daşarky bazarlara, ýagny Azerbaýjan, Özbegistan, Türkiýe respublikalaryna eksport edilýär. Begi ýüpek gojalyk jemgyýeti öňürilýän önümniň ýokary hilligi bilen birnäçe halkara guwanamalaryna da münasip boldy. Kärhana geljekde önümçilik kuwatyny ýokarlandyrmagy, önümleriň görnüşlerini artdyrmagy, öňdäwäji daşary ýurt kärhanalary bilen halmatdaşlygy ýoly goýmagy maksat edinýär. Kärhanada her kuwatda ýaşlaryň 20-den gowragy zähme çekýär. Işimizdäki barha ilerleýän bu kärhanada geljekde de ýylar tarapyndan has köp istek bildirilýän önümleriň mukdary epes artar. Bu ýerde owadan saçaklar, örtküler, alajylar durly görnüşlerde, ölçeglerde öňürilýär. Olar öz öňlerine täze önümleriň önümçiligini ýola goýmagy gözüne tutýarlar. Kärhananyň agzy işgärleri ýurdumyzda pekim paýhap many magtymly puragy ýylyna özleriniň zähmet gadamlaryny barha batlandyryp ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek uğruna edýän ýagdawsyz aladasy üçin Hormat prezidentimiz Arkadaşly gahryman serdarymda we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadaşymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.